آیا آیات حجاب فقط در مورد ازواج مطهرات هستند؟ آیا صدای زن عورت است؟ سخنران حافظ امان الله آخوند یلمه. Bismillahirrahmanirrahim. Bu bölek gürrüňde iki däne soraga inşallah taala jogap bermekçi. Awwalanki şeki aýaşy hejabyň hakynda 70 däne hadis ki inipdir, ýa 7 däne aýy Kuran ki inipdir. Aýaşy fakat ezwajy mutahharat Pygamber Hudaý sallamyň zenalarynyň hakynda ýa bärdäki sahabyýatlaryň hakyndamy, sahabalaryň hakyndamy galan ummata şamyl bolmaýarmy? We ökülen jennet zenanaň sesiniň üstündäki şu aýa awratmy ýa awrat däl? Musulman dogan aýatlar iki ezwaj mutahharatyň hakynda gelipdir. Eger ferezen kabul etsek-de, keşi fakat ezwaj mutahharatyň hakynda, sahabyýatyň hakynda, şolaň hakynda-da inenligi ferezen şolaň hakynda inipdir diýip kabul etsek-de, beterige ogla biz olardan-da beter şu mesele hakynda hejaba zada gaýym durmaly bolýar. O näme diýip? Çünki olar iki tarapdan-da weli. Sahabyýatda-da Allanyň welisi, weliýeti, ol pygamberiň zenanasy Allanyň weliýeti. O tarapdan erkek adam Allah Taalaň welisi. Iki tarapdan hemmejek diýseň Allanyň welileri, owliýa Allah. Şu owliýa Allah bolup duran adamlara Allah Taala hukm edipdir ki, zenanlar bilen kepleşjek bolsaňyz, aýe penjase sure Ahzab we iza sa'altumuhunna mata'a her wagt ki pygamberiň heleýlerini bir zat sorsaňyz, fes'aluhunna min wara hijab. Perdäň yzyndan soraň. Eý pygamberiň heleýleri aýe siýek Sure Ahzapda gelýär. Eý pygamberiň zenanlary, eger siz ferezen gelip-de barahym bir erkek bilen beraber zerur kepleşjek bolsaňyz, onda siz näme ediň? Siz başgaki zenanlar bilen aýe siýedo Sure Ahzapda fela tahza'na bil kawl mulaýym kepleşmäň diýipdir. We şu suratynda eger Bir wagtdaky açyk siz öýde oturmaly, eger çykmaly-da bolsa, Wala teberrujne teberrujel jahiliýetil ula, Sure Ahzapda Allah Taala Wakarna fi buýutikunne öýleriňizde karar tapyň, bir wagtda çykmaly bolsa, teberruje jahiliýet bolmasyn, ýüzüňiz açyk bolmasyn, eliňiziň elliksiz bolmasyn, şo tur aýagyňyz jorapsyz bolmasyn, jelbapsyz bolmasyn, kamyl puşeşde çykyň diýipdir. Şol Allanyň hukmy wagtyky şolara şo suratynda bolýan bolsa, Pes meni sen beterika owla, şu zatlar näme, musulman dogan, gaýymrak bolmaklyk gerek. O näme diýip, çonki şolaň hakynda şo höküm berlipdir, ki mabada şoň yzy fesada baramasyn, erkek adamlaň ýüreklerinde olara meýil tapylamasyn, ýa zenanlaň hakynda bir tahaýýulatlary, mefasitleri dörämasyn diýip, Allah Taala şu höküm edipdir. Hemçinaniki sahibi tefsiri Kabuli Jildi penç sefeýi sedi dohunda aýtýar ki, Ahkam-i ki der in aýat beýan şude, beraýe jemi-i zen has. Hemme heleýleň hakynda. Fakat barahim, ol Pygamber Huda aleýhisselamyň zenanlarynyň hakynda dä diýýär. We bu tada-da Mufti Şefi rahmetullahi aleý, inälekem Ahkamul Kuran jildi se, sefeýi sised newed heştinde, We hadal hukmu, şu hukmy hijap, Perde, mährem, jelbap, ellik geýmeklik, falan etmeklik, sesiň marahym şu suratynda, başyky erkekler bilen kepleşende mulaýym etmesizlik, şularyň hemmesi we hadal hukm we in nezele hasen fin nebiyyi sallallahu aleyhi ve azwajihi dogry pygamber hakynda inipdir. Pygamber sallam zenanlaryň hakynda inipdir. Emma fel ma'na amun fihi we fi gayri. Mana hemme ummata şamyl, fakat pygamberiň zenanlaryna düşmeýär. O näme diýip? Iz kunna ma'murine Bi ittiba'ihi wel iktida bihi. Biz ma'mur pygamberiň yzyna düşmeli, pygamberiň zenanlarynyň yzyna düşmeli, sahabyýatyň yzyna düşmeli. Illa ma hasallahu taala bihi dun ummeti. Hä Kuranda bir sürü aýatlar bar ki pygamberiň zenanlaryny pygamberiň özüni has edipdir. O juda gene onuň. Şol aýatyň biri näme? Olar şu ki, ki Allah Taala ştada hukm edipdir ki siz barahym pygamber Huda aleýhissalatu wesselam barahym Dünýeden gidenden soňra siziň ejazaňyz ýok, şonuň zenanalaryny nika etmeklige diýipdir. Bu ýerde has zatlar has bolýar. Emma umumy suratynda bu zatlar am diýipdir. Pes şu tefekkur set dersed işteba musulman dogan ki azwajy mutahharatyň hakynda diýip başyky ummat barahym şuň hakynda gaýgysyz bolmaly diýip aýtdy. Hem çana kişi aýy penjasyň öz başlygynda gelýär-de ki la tadhulu buýutan nebi illa yu'zene lekum Siz pygamberiň öýüne ejaza bermese girmek hakyňyz ýok diýipdir. Hop, aýa başga adamlaň öýüne biduni ejaza girmeklige ejaza barmy? Oşulara ejaza ýok. Eýni şu suratynda bar ahim bu da suratynda. Iza duitum fedhulu her wagt ki siz çagyrylsaňyz barmaly diýipdir. O bir wagtda çagyrylmany bir barmaklyk aýa fakat Pygamber Huda aleyhisselam hakynda gereglimi? Ýok beýle däl. Pygamber aýdypdyr: "Ve men dakhala ala gayri da'watan dakhala sadikan We haraja mugiran diýipdir. Wagtyky bir adam gelýär çagyrmadyk ýerine hemin türi barýar, onda şo girende ogry bolup girigili, çykanda-da näme, garat kürende bolup baragyny çykygyly diýip aýtýar pygamberimiz. Onam şo taýdan şu aýatlar umumy musulman hakynda. Ondan sonra-da musulman doganym, aýat zenanaň sesi awratmy ýa awratlarynyň hakynda. Hanefi mezhebiň hakynyň içinde muň hakynda ulamalar zatlar kän gürrüň edipdirler musulman dogan. Hemçinaniki zenana Gadym jamaata barýan wagtlary pygamseriň wagtynda ýa bir garry heleýe ejaza beripdir barakin barjak bolsa bir adamlaň üýşmeýän wagty barjak bolsa şo zenany bir wagtda ymamzat ýalňyşsa keplemeklik haky ýok diýipdirler elini urmaly şeýle diýipdirler. We şo suratynda Ibn Humam rahmetullahi aleýhi barakin şi zenanaň sesini awrat diýip aýdypdyr. We şoňa meňzeş başgaki aýdanlarda bar. Elbetde, Mufti Şefi rahmetullahi aleýh ştada bir jawazy aýtýar ki diýýär, awrat hop hemişe örtmeklik farz ynsana, meger bena bir zeruret. O hem şu taýdan diýýär, zenanaň sesiniň awrat däligi belli bolýar, ýöne bedune zeruret diýip kepleşmeli däl diýýär. Ýagny muhtelef fih bolugly Hanefi mezhebiň ulamalarynyň arasynda, ýöne der her surat zenana bedune zeruret erkek adam bilen kepleşmeklik haky ýok. Bena bir zeruretde kepleşse, onda şol 22-nji paraň başynda Aýy, Sýedoýe sure Ähzabyň hökmüne görä, mylaýym kepleşmeli-dä, sesini ýogynrak edip, şu suratyny barahym, başdaki erkekler bilen, o-da näme, derhetde zeruret şolar bilen kepleşmekde ejaza bar. Ondan elafa suratynda bolsa musulman doganym, muny şerigat nehy edipdir.